Assalamu alaykum hormatly adamlar. Ine bugün biziň gepleşigimizde Zenan şahyrymyz Orazi Mäl Gulugydy. Orazi gepleşigimize hoş gördük. Orazi şu soňky döwür internet platformalaryna siziň goşgularyňyza aýdymlar köperli. Şolar barada aýdyp beräýin. Bu gaty beýlendirji waka. Onda da şahyr bolup, awtor bolup, şiratlaryň bardygyny duýmak, dinlemek, öz sözlerine aýdymlar dinlemek gaty men üçin ýakyn bolup durýar. Aslynda doğrudan ilkinji aýdymlamy men Türkmenistanyň halk başçysy Leyla Şaduryeva bilen Türkmenistanyň atgadanan artisti Bahar Hojaýewa bilen ýatyp başladym. Şeýle hem professor kompozitor Aman Agajyk bilen otuda bolay aýdymlarga garaşdyrlyk döwrüne işledik. Galiberde de häzir men şu aýdym üstünde işläp ýörüm. Aslynda döwrem aýsam goşgy diýilen zady ýanymda aýdym üçin ýaramok men ýöne haýyş etseler şol sen sözlerini aýdasyn gelýär diýip gelseler dogrusu bara ýygyna aýtaryp bilemok men haýyşlaryny ýerine ýetirýän. Ine soňky döwürler aýdymlar, nähil aýdymlar esasan şu wagt meşhurlyga eýe boldy. Şo Leyla bilen işlen ösen ýerler aýdymlamy. Mesela aşık boldum Leyla aýdymy. Hemem ahalydyň söýdüm men bir aýdym ýazypdyk. Şol aýdymlar şu wagt internetiň hemme platformalaryna uly höwes bilen hem dinlenilýär, hem aýdylýar. Şeýle hem men aýdymlamy gaty köp başylar ýerine ýetirýän. Türkmenistanyň halk artisti Hajyar Mehmedov, Türkmenistanyň halk artisti Farahat Amanurdiýew Aşgabat diýen aýdymy gaty gowy kliplerini şu beze her şundan bir Türkmen televizyonlarında eşitilip durur ve her dinlerinde şu an duysan yani beğenen klibem yerine düşüptür şu an video sujetlerim bir yerine düşüptür. Bir de şu aydınlığı döredimde onun dinler sözler değerli klibi çekmekten onun şu sujetlerim şu video kadrlarım yerine düşüptür. Şeýle de hem şu öten ýerleri ilkinji bolup klip eden Türkmenistanyň halk artisti Dülüha Kakaýewa etdi. Ýadyňyzda bolsa şo meýdanyna guzujyklaryň arasyna tandyra toňgoýlar, ot çörek pişirip ýadyňyzda bolsa şeýle çykanlar. Men şonu beýlendim, gaty gören wagtym gaty beýlendim de. Indi şu adam şu aşyk boldum Leyla aýdymyny Leyla Şaduryewa'dan alyp ýaş aýdymçy, höwetçi aýdymçy Aman Sultan yerine ýetirýär. Ulmurad yerine ýetirýär. Olam saýdyny adadyk täzerini işläpdir. O tölemek täzece şu döwre bar, öwüşler goşupdyr täze saýdylar. Sesler bilen baýlaşdyrypdyr. Hinem özüne şeýle odan milli eşikler geýip klip edipdir. Olam gaty yerine düşüpdir. Men şu ýerde bir zady belläp geçedim diýerler. Şu men sözüme men hoşgulamy aýdylan başlara özüňi minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Sebäbi goşgy elbetde goşgan goşgy ýerine ýaşaýar ýöne goşgy diýlenler aýdym bolanlar şahrydan köp ýaşaýar. Sebäbi ol dilden dile geçýär, dilden dile geçýär. Ol awtoryň öýü ýokmyka ýaşap bilýär. Esasy da adam şo ýani aýdymçy kesine bağlı, aydımçın şon halka berip bilşine bağlı. Ondan soňky döwürlerde şeýle bir soragy da çykýarda. Ahalygy aydymyny nähili işlediňiz, kim bilen işlediňiz diýen soraglar men öz internet saýpama ýazýarlar, köp sorag berýärler. Şonu açyklamak şu dinleýijilerime ýetiriňe dowat edip ýördim. O şeýlere boldy, Leyla ony bilemok, men doğrusu habarym ýok, şol aýtdym diýerler. Aýdypdyrmy ýa aýtjak bolup şonu taýinlapdyrmy garat. Oň sözlerini kim ýazanyny bilemok. Men ýanyma geldim, şu ahalydy aýdymny men täzeden ýazyp berdim, şu sözleri men ýüregime jaýdar diýip geldi-de. Hakykatdan hem aýdym diýilen wagtda aslynda ol boğun sanlary bolýar, ol sanamalary belli ölçegleri bolýar. Adam ony şu men dinläp oturan aýdym işleýän kompozitorlar, aýdymçylar hemme bir şahyrlar, hemme düşünýän ortada. Şo hiç näme gabat gelmeýän üçin ahalygyň aýdymyň 1, 2, 3 fikirini aýdyp Leyla Şaduryeva maňysyny. Şo ýygynyň 99 derece, 99%ni täzeden ýardymy. Onu ýani hep bolsa, hasam şo halk üçin, okuwjylarym üçin, dinleýijilerim üçin aýdym bolar ýaly.
nisip bolsa Allah'a görse yakynna men 4-nji kitabyny çap bolýar. Şo 4-nji kitapda men şo ahaliydini nisip bolsa goşdum. Şonu Leyla Şadyrdyýewaň sözlerini fitrler bar bolsa goşadyrynyň içine aldym. Şoň üçin hemme kişide aýdym bolar. Haýsy sözler kiminki nähil sözler kiminki şoň ýaly. Şonu aýdaýyn edimde. Ondan ýene bir zat bar. Şu Süýün ýarym diýip bir halkdan gelýän aýdym bar eken. Şol aýdyma getirdi Leylanyň ýanyna. Ýöne doğal sözlerini bildi de şo öňüne gerek yerlerini ýüklemekden menden haýyş etdi. Menim şoňa taýýerler aslında şeyler janrlar da variasiýa bir janr. Bunun bir görünüşi, bunun bir variant diýýär. Variasiýa bir görünüş bar. Şo süýün ýarymy variasiýa diýip ýazyp berdim. Şu açony Tülegen bir hile var ya, Leyla Şadyrdyýewa bir hile var ya. Ondan Tülegen Aslman ismini aýdýar, Leyla Şadyrdyýewa da min ýadan variantyny görünüşini ýerine ýetirýär. Ýöne ikidem gowy. İkisini diňläp görýän soň ýöne Leyla Şadyrdyýewaň ýerine ýetirýän varianty min ýadan variantym aýalyň dilinden çykýan, aýalyň süýgüsini beýan edýän görünüşi bolup bir hili okuwçylara, dinleýijilere has ýakyn bolýan bolmagy mümkin. Olsun yine de bir zat bar, Leyla Şadyrdyýewa bilen köprek işlemsen ol köýün aýdymlar gowy köýün. Aslında da 60-njy ýyllaň aýdymlary, 60-njy ýyllaň goşgulary hemmämden bölünmeden durýar. Meselem şu wagtyň şahyrlary bir hili gaty gowy ýazypdyrlar, az sözli, gykysy nemesine ýazypdyrlar da. Şo tejenlilerem diýip bir halkyň içinde öň toýlarda aýdylýan meşhur aýdym da. Owa şol aýdymym getirdi. Men şonu Hacı Mehmet bilen duýedy diýip aýtsak, sen maňa şonuň ikinji variantyny, ýene bir variantyny, gyýyp bilen aýdylýan variantyny ýazyp berdik. Men ýa-da haýyş bilen geldi. Menim ýok diýmedim, şu wagt dinläp görüň, şu Leyla Şadyrdyýewa şu tejenlilerimi şonu ýaly men ýadan variantymy goşup aýdýandyr. Ne şu variantydan barda, olam kak variasiýalyk bolup gidýär-de. Begenýän şol hemä şol nämetine begenýän, hemä şu tejenlilerimi asyl nusxasy aýdylýar. Hemem şonuň täze nusxasy aýdylýar-da. İkisi goşulyp bir hili döwre we üýt goşup bir hili halkyň göwüne ýarayan, hem ýaşlaryň göwüne ýarayan owadan aýdym bolandygyna men gaty begen. Sag bolun minnetdar. Orazy şu birinji kitabyňyz kaçan çykdy? Oşalar tanıştyryp beräň. Dogry birinji kitabym hakynda men çykarmak hakynda pikir etmeýän ýörkem. Birinji kitabymy maňa sowa türkmeni çap edip getirdiler. O kitap şu men ýanymda dur. Bu kitaby men gel gurrum berýänlik atdym. Näme şu ilkinji ýygynyň ilkinji kitabym şu. Bunun içinde şu ýaşlyk ýyllarymda ilkinji ýerde goşgy ýazyp beren döwürlemde ýadan goşgulam, ýadan şagyrlam ilkinji başlanyň ädim bilen şuň içinde ýerleşdirilen. Soň netip bolsa ýylynyň 2005-nji ýylda inhe şu kitabym çap etdi näme hökümet tarapyndan Türkmeni neşriýatda çapdan çykdy. Bu kitap garaşdyrlyk ýyllaryny içine alan üçin muny garaşdyrlygymyň gazanylyşy, betarapligymyň gazanylyşy, galkynyň göwnümizin ganatlary bir topar näme diýen bir joşup ýazalylan şo döwri içine alýan fiýasy goşgularmy bir hili joşgun ruhu bilen goşgularmy şo döwri içine alýan goşgular bar muň üçin gaty üýtgeçjek bir hili makalalar bar muň üçin. Ine ýakynda bolsa inhe Dümürrek kenar ad bilen üçüncü kitabym çapdan çykdy. Bu men özüm üçinem okuwçylar üçinem men pikirimçe gaty üýtgeçip kitap diýip pikir edýän sebäbi muny arasa duýgular, arasa näme diýen bir durmuşy goşgular, bir few hakynda goşgular, hakyky durmuşyň özünden syfylan hakyky goşgular şunda ýerleşdirilen. Men şu kitabyň çap bolmagyny gaty köp ýyllar garaşdym. Käwatlar umytdan gaçýadym şu kitabyň çap bolmagyny kady edip bilmermekän, ýetişmermekän diýip kän gynanyp, ýöne Allah janyny şükür edýän. Owa kitabym çapdan çykdy. Innen näme nisip bolsa, owa Allah jany ýol berse, akşam muny şu ady bilen täze 4-nji kitabymny şu wagt taýýarlap ýörüm. Nisip bolsa ýetişdik.
şu ýylyň dowamynda şu ýazlarda okuwçylara ýetirärmi men umyt edýän. O kitabyň içinde ýa-da sizi begenirjekda ähil aýdymlar ýazan bolsam şu täze ýazylan, döňde soňda ýazylan aýdymlar bar. O hem hikayeler var, hem oýlanmalar var. O üýtgeşlik şonda esasanam ejem hakynda, ejem jan hakynda mukaddes oýlanmalar, mukaddes goşgulanlar. Men öz begenşim ýaly okuwçylardan begenem diýip pikir edýän. Sağ olun. Orazi şu işiňizden daşary telewizionyada işläpsiňiz. Şol wagtlar size kyn düşmedimi? Şo hakda da aýdyp beräýin. Asla kyn düşmedi. Eräbi men üçin telewizioniýa, onsoň ýa-ni redaksiýa, öz işim hemmetiniň arasynda ara baglanşyk bar diýip düşünýän. Men aslında hemme işim özüm sunugat diýip düşünýän. Sunugatın yok yeri yok. Adamın bar yeri sunugat, adamın hatta özüm sunugat. Şoň üçin garaşdyrdyk ýyllarynda şo döwürlerde men telewizionyada işlämde. Şu prezidentimiň her bir aýdýan sözlerini biz edil sitata alan ýaly alyp şo gepleşiklerimizde ulanyp şey bir ýüreklerimizi galkyndyryp işleýärdik da, onsoň şo galkynşlaryň bady bilen, şo galkynşlaryň tolkuny bilen men 20 golay paýama ýazanymy özümem duýmaň alypdym. Şoň esasynda da şol biziň prezidentimiň hem halkymyzyň hem gözünden sypman üçin maňa 2003-nji ýylyň mart aýynda elan edilen Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altına fıratly bäsleşiginiň ýeňjisi diýip bayrak berildi. Ýeňji diýilip elan edildim. Bu elbetde meni öňküden beter kanatlandyrdy. Öňküden hem beter edýän işlemme borçlandyrdy. Bir hili süýji duýgular bilen uçurdy da, onuň şonu ýalap sen hökümet tarapyndan, bir ýolbaşyň tarapyndan, bir prezidentiň tarapyndan sen gollanylyp durkan, sen bayraga nasip görülip durkan o işdiýenlerden asla kynçylyk bolmagy mümkin näle. Esasanam aýan maşgala üçin bir hil uçup işleýän, hasam o uçurýan taraplary sen şo gepleşik edende men şo wagtlar gelin gyýdylary degişli bolan maşgala ardy berlerini saklayan agadan atly gepleşik alyp barýardym. Onuň şo gepleşigiň içinde özümem ýaşaýan, özümem näme ýaş gelin, özümem biriniň gelini, mende de gaýyn bar, çagy bar, o maşgala bar. Hemme ýerde bir maşgala diýilen adamlar kiçik watanyň içinde bolýan zatlary içinde özümem ýaşaýan. Ondan men üçin şo öýümem, şo gepleşik gepleşigim men öýüme alap bolup gitdi. Ondan gaty men üçin pertine ansat boldy, ýaşadym. Bir hil begendim, ýazdym, döretdim şo wagtlar. Sebebi o ýene bir hasam uçurýan tarapy, ganyp berýän tarapy men gepleşiklerimi sowatly adamlar bilen ýazýardym da, sunugat adamlar bilen ýazýardym. Bir hili sunugat adamlaryna da siz özüňiz bilýäňiz, olarda bir hili göze görünmeýän bir energa bolýar da. Şo energiýadan bir hili imitlenip, olar senden energa alýar, sen ondan energa alýanda bar bir başga zadyň içinde, başga döwrüň içinde ýaşaýan ýalap bolup ýaşaýanlar dörejiliň düýünden üýtgeşik akym bilen ullak diýen ekenler. Tuğlama orazi şu öňkü goşgulaňyza internet platformalaryna, kitaplarda bar. Indi şu okuwçylaryňa gyzykly bolar ýalyk. Indiki 4-nji kitabyňda çykjak goşgularyňy tanıştyraý. Menim şu täze ýalan goşgularym bilen tanıştyrmana ýöwürlük bolup otyrdym. Olara okuýandylar dogrudan şo ýa-ni platformalarda da gidip durup okuýarlar, okuwçylar. Indi şu gyzgynjagy bilen türkmen aýdar, näme? Gyzgyny bilen gylgyrlymak zat diýler, täze goşul okap berin. Bu köçe şu çaprak, svetofor döwrüm. Hor çöňkde de güllär otyr akatsa. Ene birden ýagyş goýup başlady. Agaçlaryň ýeňkesini ýere süsürüp, gedlik bilen buldyň garaldyk döwrün. Gör bu ýyldyrym bilen göýekdäki toğun. Asman keýpden çykýar, bar edip ýogyn. İlkinjije ýagyşy söýgüýüm. İlkinjije tefkinmeler gürsüm. Ýeliň elde düşürne ak ýaşyň, akatsiýan, taýyfyna uğranlyk, ölmüşik köçeler, ölmüşik söýgüýüm.
Ine şu köçe şol Stepan, Razina, Sirtafor, Öwrüm, şu köçe çatırıp, Amarrakda güllä götür akatsa, bugün oğun küdöy, yağaysın, yaksın, yaman. Tugeleme köp sag bolan yaman gogoşgo bolup durup. Oraz ebi şu gepleşimizin soňunda eje hakda, ene hakda da bir goşgulaňyr bar bolsa aýdyp beräýin. Açtım. Evi tümmegim. Sana gül getirdim ece. Halayan gülüňi, gyzyl bä gülüň. Kokla yeter, başyň galdyrmasaň da bir gijik tümmeg. Hemen ne bunun? Üşeýänsiň ece howada soğuk. Yüreğimin ýygysyny berip bilerin. Kucaklap tümmegin agram bolmasam, gollarym saýawan gerip bilerin. Hoş hal käbem, hoş hal edi tümmegin. Men geler dururun hini dirkem. Yaşan ömrüm, bizim üçün yaşansın. Hem yanına geleceklerin birkem. Oraz ebi o kap beren goşgularyňyz üçin, gürrüňleriňiz üçin köp sag bolun, durmuşyňyzda, işiňizde üstünlik arzu edýän. Köp sağ olun. Benim özgedegimde tane katına edip öyle tebebi şu aydınçıların, şahırların durmuşundan tayarlap o internet platformalarına uğrayan işlerimiz için, ediyen işlerimiz için sizden hem Allah'a kadın, Tanrı'ya kadın işini bilsin. Sag bolun.